dostlarımız bugünler näme diýerler? Batır we Amalya'dan renkli sahna arkalary. Oňadan başgala berilen kızykly soraglar. Amalya we Batırdan şeýle jogaplar. Näme şermenler adına? Sena? Habib Music'dan kızykly sahna arkalary. Hemmesi ve ondan hem köpsü. Az wagtdan ýeşenni tawadyna. Her hepdäniň renkli täzeliklerini özünde jemleýän ýekşenbe sowadynyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlmaň başynda synygat älimindäki täzelikler bilen gysgaça tanyş bolalyň. Synygat älemi ýene renkli hepden izlegarlardy. Geçen hepde synygat äliminde näme täzelikler bollyka? Aýda ýödüň. Krasnovodda aýdym bilen ýaýlymdy. Krasnovodda DJ Arslan köp bilmiş. Elmiş ot köp bilmiş. Yanacılık kendi şak. Bal kişmiş doy bile mavokşa. Boyunu zere buza yürüyetmiş. Urbaş Atayev bu edek düğünden başkadan. Mağduğunun yetmeyen yağlığunun sıcağı bak ya. Yüreğim yan ya soğuk kulkulun içimi yak ya. Onu bile bilyen ey, beni bile bile çekyen ey, senin tarafına geçyen ey. Şu edek kapanına düşeydim öğütyen ey. Yaş aydımçılar bilen devam eder. Alişka'dan bu yürek aydımı akustik şeklinde. Bu yürek hiç kime söymedi beyler. Sevgi yürümez kıyın yol değme. Yanımda sen bolson kıyın bolon bana. Yaş aydımçı Didar Kutluev'dan gel aydımı öğren yakınlıca klip. Gel ya çağır yanına, va karışmaksan al bana. Gel ya çağır yanına, gel göreyim. Gel ya çağır yanına, va karışmaksan al bana. Gel ya çağır yanına, gel göreyim. Inni bolsa gyzykly soraglar hemde sahna arkalary. Geçen günlerimizde Habib Music'in täze klipinin backstage'ine mihman boldyk ve gyzykly pursatlary siziň üçin şekile geçirdik. Klipden soňra Habib bilen gyzykly söhbetdeşlikde şeýle sowallar berdik. Günlük tertiňiz barady. Aýdyp beräýsiňiz. Odan beren gününden kagaman oyun ýak. Awa irden çağalary, oňa işe, okuwa, sajaga gidilýär. Ene studio aýdym klip. Egerde bir nahar barada aýdym dizmeli bolsaňyz, haýsy nahar barada aýdym dizerdiňiz? Nahar barada bolsa, halaw barada aýdymysam, güýjü naharlan bilen beri. Google'la son Google'dan dadyňyz näme? Bruno Mars'yň täze aýdymyny gözledim, tapmadym. Dedi iň köp kim güldürýär? Köp güldürýär, gyýdym güldürýär. Wagtynda size uly kömek eden ýatdan çykarmajak biriňiz barmy? Elbetde, kömek eden adamlar hiç çasanam ýadymdan çykaramak. Ol kenne olur. Ýöne men bir näçeden aýdaýyn. Marova, Bekana Tayfa, şeylekem Didar diýip bir dostum bar. O klip boýunça kömek edipdi. Benim ejem, конечно, ejem köp golaglar berip kömek etdi. Kim halayan iýsiňiz näme? Lavandan gidim o var yani. Mümkinçilik bolsa, geçmişiňizdäki näme üýtgederdiňiz? Gereginden artyk hormat goýan adamlarym bar. Şolara hormat goýmaz. Özüňizde halayan häsiýetiňiz näme? Halayan häsiýetim, meselem aýdym boýunça aýdaýyn. Şuňunçyl aýdym diýilmän diýsem, ana men şonu diýin, ana şo häsiýetim gowy bar ýaly, ýaltanama. Ýetirýäňizmi ýa giýişdirýäňiz? Bir ýahtam zok diýsem bolýar dogry. Giýişýär, turýar. Giýiş prosesiňizde iň halayan ýeriňiz niresi? Aýdym düzemde. Golos soýman halamy. Iň ýa-da golos solyn, ýani aýdym düzem şonu gowy bar ýani. Aýdymmy klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Şu wagtda düşürip oturan aýdymmy? Bir täze aýdym däl. Pusmyar diýip bir albom çykardym. Şoň üçin şol aýdym bardy. Ýöne başgarak görnüşde ýazypdym. Ýöne meni
toýlamyz üçin bayramçyklarda Aydarýaly şowguny remix edemde. Şeyler akbar görünüş boldy. Şu an Balvar studio bilenem, Täzeýärif Murat bilenem, şulaydymy klip edelik maslahat etdik. Oğlumlar tuğulama gece onu işlep ýörler. Sağ olun. Kızıklı söhbetleşiňiz üçin köp minnettar. Oğlum ziyade işiniz beklenlik. Yani ama diňe öňe uçlyk bolsun Allah'jan. Diňe türkmennäl taşaryplara bolsunlar. Geçen günlerimizde Batır ve Amalya'nın täze klipinin backstage'ine mehman olduk ve kızıklı fırsatları şekile geçirdik. Klipten sonra yıldızlarımıza yürüyte tayarlanın. Jübütte sorularımızdan verdik. Haysiňiz ýer turýaňyz? Men turýan. Kerem Arturya birinci. Siz alalaşýaňyzmy? Ozaýyn. Haysiňiz ertirlik taýarlaýaňyz? Men. Haysiňiz köp pul soýaňyz? Soğudurýar. Haysiňiz daşarda köp gezegen? Bul. Telefony haysiňiz köp kullanýaňyz? Men. Sebäp? Görýänsiňiz men hem ýerde aktivim. Muny Zordan Batır oňaňy men. Onu haysiňiz köp jedelçi? Men bu şermenler adına. Seni? Yok. Haysiňiz has ýermen. Tuğalam men agul. Kimdim? Haysiňiz gitjatýaňyz? Ay. Kimdim? Gitrak ýatylýan. Haysiňiz has köp aýdym dinleýäňiz? Men dinleýän. Haysiňiz köp kino görýäňiz? Men görýän. Maý beremok mu? Haysiňiz beýlekiňizde has gol tanaýaňyz? Kimdim? Kimden tanýan? Haysiňiz bedenmäni halaýaňyz? Bolmaly. İkiňizem bile halaýan zadyňyz barmy? Bile halamyz, şün bile düşünşemiz, şün bile de. Onu biriňiziň halap, beýlekiňiziň halamadyk zady bolýarmy? Aýna şul tapýany halamaýanlar. Soňky soraw. Günlük tertiňiz barada aýdyp beräýseňiz. Men eje bolandan soň çağam turýar, çağamny harlaýan soň ýollaşym gidýär. Öz işler bilen toy wagty çenne başa gaýryk bolýar. Soň toy wagty bolýar bolyn hem ikimizem toýumda gidýäs. Çağamdan wagtlança ejem bilen dogany seretýär. Onuň gelýär seneti. Abi işini maşgala. Sizinki? Oğlanlar näme turýar? Aýdymmy klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Saatde 5 mına garanky. Haçan ýatyk şunu Batır? Ay haçandan netlep berdik. Ana nesibet şunu kenne şunam klip alýar. Kisindan studiýa. Kızıklı söhbetleşiňiz üçin köp minnettar. Sağ olun, size işiniz. Enne bolsa ýyldızlaryň günlük durmuşyndan gyzykly habarlar. Yıldızlarımız bugünler näme diýerler? Ýakyna Kuwat Dönezov ve Kerimden alo aýdymy? Alo, jogap ber telefonu. Alo, başa gaý eliňdegen okmy maňa. Alo, jogap ber telefonu. Alo, ýüregiňe düşüp diýen sen alo. Selvi Tuwaklyjywa ve Guwanç Melaýewden şowhunly toy pursatlar. Baka Media Show, täzeliklerin başynda. İyi, şoparlar. Yalan beni bu derde saran. Ol bir ve panik yadıma sarılma. Yine, davay. Yalan beni bu derde saran. Ol bir ve panik yadıma sarılma. Bera bolu diyorsun mu? Bas, Macar var, ayda.
Aslında ne diyorsun? Joş ya. Tuğla. Ada dön neziftin. Kızıklı toy fırsatları. Ýaýlymyzyň bu gezek sany hem şundan ibaret. Ýekşembe günüňiz biziň bilen gyzykly geçendir diýip umyt etýäs. Innek hepdeniň dinç gününe çenli görüşýänçä hoş sag bolun.